artistleri alkışladylar. Konsertin dowamyny ýeni itilen joşguny çykyşlar bayramçylyk dawrasyny bezedi. Şeýle çykyşlar halkymyzyň awadançylygynyň nyşany uruly. 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly şyganyň mazmuny hem özünde jemleýän konsert türkmen sunugatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän dörejilik görnüşlerini hem-de ilkinji gezek ýeni itilen çykyşlaryň köp türlüligi bilen tapawutlandy. Joşguny çykyşlarda garaşsyz watanymyz hem-de berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçlygynyň beýik işleri, mehriban toprağymyzyň gözelligi, müdüm adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Şunu depini öçüş we rowaşlyk ýolu bilen önämli öňe barýan Türkmenistanyň arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyny gazanýan üstünlükleriniň taryhy sadaşykly utguşdy. Dawra gatnaşçylary konsertiň ajaýyp jemlenmesine öwrülip, arkadaly gahrman serdarymyzyň ak ýoluny wasp edip ýanglanan watançylyk aýdymyny örtürip, şowkuny el çarpışmaly bilen garşy aldylar. Onu hormat prezidentimiziň durmuşa geçirýän oňyň döwlet siýasaty netijesinde halkyň awadançylygyny we ýurdumyzyň mundan beýlekde gülläp ösmeginiň bähwidine amal aşyrýan beýik işler. Mehriban watanymyza bolan söýgi, türkmen halkynyň ruh bilentligi we ýokary watançylyk duýgulary, parahatçylygy hem-de döreçiligi ygralylygy wasp edildi. Paýtagtymyzdaky Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlyň şäklerini raýatlariň arasynda ziýanly inlikleriň yaramaz täsirini düşündirmek, sagdyn durmuş we milli ahlak ýörelgelerini ýaýbalandyrmak, ýol hereketiniň we ýanyň howpsuzlyk düzgünlerini berja etmek maksady bilen ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly wagyn nesihat şäherisi geçirildi. Bir ýerde bolan çykyşlarda beýlenşýäli, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyz berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne adam hakyna aladan döwlet siýasatynyň esasy möhüm uğur hasaplaýar. Sagdyn jemgyýeti kemale getirmekde, raýatlarymyzyň abadan durmuşyny üpjün etmekde, adamyň saglygyna yaramaz täsir edýän noksanlyklary ýok etmekde, ýurdumyzda giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Şeýlegem çykyşlarda nagtalşyýaly inni her ýyl milli liderimiz gahrman arkadamyzyň asylly başlanýyşlary hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallalary esasyny öňe sürülen ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy ady bilen bir aýlyk geçirilýär. Däwe urulan bu ýörelgäniň giň halk köpçüligi tarapyndan gyzgyn gollaw tapmagy aýratyn bellerlik keler. Berkarar döwletimiziň täze ýamyna galkynçy döwrüne türkmenistanylaryň abadan durmuşy üçin ýurdumyzda ähli şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiziň başlanışlar bilen amal aşyrýan bu işler Türkmenistan watanymyzda ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpjün etmek, ýollarda howpsuz şertler döretmegi hiltaýdan täze derejä çykarmak bilen bagly ötüşleriň aýdyn alamatdyr. Häzirki wagtda döwlet başçylygymyzyň taýzy tagallar esasyna bu urda netijeli işlere badalga berildi. Çünki raýatlarymyzyň saglygy, ýurdumyzyň awadançylygy, asudalygy bilen bagly belent başlanışlar döwlet başçylygymyz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna amal aşyrýan tutumly işleriniň esaslarynyň biridir. Belenşýäli ýol hereketiniň howpsuzlygyny putulandyrmak maksady bilen her ýylyň 1-30 sentýabr aralygynda döwletimizde giň gerimli çäreler ýaýbanlanyrylýar. Ýokary okuw, umum bilim berýän mekteplerde we mektep çenli ýaşly çağlar edaralaryna beýatlaşyklar guralyp, ýeňjiler höwetlenirler. Şular ýaly çäreler paýtagtymyzda hem giň gerimde ýaýbanlanyrlar. Şeýle tagallar insan saglygy ähli zatdan ýokary tutulýan ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Watandyň halky bilen watanlar, döwletiň halky bilen döwletdir diýen ýörelgeleriň ähli derejede sağlaşykly beýan tapýanyna şaýatlyk edýär. Wagyn nesihat çäresine bolan çykyşlarda köçe ýol hereketiniň düzgünlerini berja etmek, diňewir sürüjülere de leýsem piýadalara hem degişliligi, köçeden geçeninde özleriniň nähili alyp barmalygy barada aýratyn nagtaly. Ýol hereketiniň düzgünlerini berja etmek insan saglygyny gorumakdyr. Şeýlekem bir ýerde ýangynlaryň öňüni almak, edara kärhanalarda we ýaşaýyş şaýlaryna ýanyň howpsuzlyk düzgünlerini üpjün etmek,
elektrik toğunu, suwi we tebiği gadir ejel peýdalanmak hemde bu ulgamlaryň howpsuzlyk düzgünleriniň dogry berje edilişine gözegçilikde saklamak barada gurrun edildi. Bir yerde şular doğrusuna gurrun edilip, atı watarmyza sadyn durmuş ýörelgesiniň rowşalmagyna giň mugujçylyklar döredýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyşlar aýdyldy. Paýtagtymyzyň täze zaman ýaşaýyş jaý toplumyna medeniýet merkezine, Aşgabat şäher medeniýet müdürlüğiniň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Bagtyal etrawynyň kitapxana şahymçasynyň guramagyny, beýik garaşdyrmamyzyň 34 ýyly münasibetli, toýlaryň mübarek garaşsyz watana atwagy nesihat şäher seçirli. Medeniýet merkeziniň eýwanyny neşir önümleriniň sergisi roly. Sergide günnägoriň beýik akyllar we nussaw şahyry Maktumul Pragynyň döreçiligine değişli eserler, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň hemde döwlet başçymyz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň gymmatly eserleri aýratyn orun tutýar. Bu ýerde kitapxana işçiler hormat prezidentimiziň başça durmagyna geçmiş taryhymyzy dikeltmekde. Şonuň esasynda hem milli kitaplarymyzy dikeltmekde we onu ösdürmekde anyp barýan işler, beýik garaşdyrmamyzyň we hemişelik beýtaraplymyzyň ähmiýeti, sergide görkezilýän neşir önümleriniň terbiýeçilik ähmiýeti barada ýaş nesillere gurrun berdiler. Medeniýet merkeziniň kitapxanasyna bolan çärede söz söýlenler hormat prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüni, garaşdyrlygyň gazananynyň berkidilşi, geçen ýyllarda ýetilen sepetler barada buýsunç bilen belediler. Ata watanymyz 34 ýyla barabar taryhy döwürde aýratyna berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüni ölçüşleri weseni. Bugünkü günde eziz diýarymyz hormat prezidentimiziň parasatly başçylygyny ölçüşiň täze belentliklerine tarap önemli öňe barýar. Garaşdyrlyk ýurdumyzyň baş bayram bolmak bilen mehriban watanymyzyň her bir raýat üçin ören gymmatlydyr we buýsunçlydyr. Döwlet başçymyzyň paýhasly we öňdöngerçilikli siýasat netijesini Türkmenistan häzirki döwürde ul halkara we parahatçylyk döwreti ýurt hökmünden ikrarnama eýe bolan ykdysadydan kuwwatly döwlete öwrüli. Garaşdyrlyk bizi bagtymyzyň, erkinligimiziň, öz başlyklygymyzyň, döwlet berkararlygymyzyň eýesi etdi. Garaşdyrlyk bilen mukaddes watanymyzyň, agzbir halkymyzyň şan şöhraty dünýä doly. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüni, garaşdyrylan gazananlar hemme tarapdan berkidilip, ata watanymyz Türkmenistan ösen döwletleriň hatyrına çykdy. Söz söýlenler Gahrman Arkadamyzyň we döwlet başçymyzyň kitaplarynyň gymmatly bilimleri öz içine alýandygyny we insan kalybyny temizleýändigini nykdylar. Şeýlede hormat prezidentimiziň türkmen medeniýetini ösdürmäge, onuň dünýä medeniýetine goşulmagyny gazanmagy, şan şöhratyny artdyrmagy aýratyn üns berýändigini çuňur hoşallyk bilen belediler. Hawa, kitap alym bilimiň çeşmesidir. Kitap her jemgyýetde adamlaryň durmuşyny eň möhüm serişçileriň biri. Kitap arkaly her bir halk öz taryhyny, däpdesuny, edim gylymyny has içine öwrenmäge mümkinçilik alýar. Türkmen halkynyň ilymy, bilimi, kitap bolan söýgüsi, hormaty, isligi has ulur. Köp okan bilimli adam durmuşda beýlik adamlara nusga bolup bilýär. Häzirki wagtda bolsa Türkmen ýaşarynyň ilymli, bilimli bolmagy üçin ýurdumyzda giň mümkinçilikler döredilýär. Bu ýerde şular barada gurrun edilip, milli liderimiz Gahrman Arkadamyzy hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza aýdylan alkyş sözleri kalplaryň töründen joşup çykdy. Assalamu alaykum hormatly Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary we mehmanlary. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne, ýurdumyzda halkymyzyň durmuş derejesini ýokallanma uğruna alınıp barýan işleriň rowşanýanlygyny her günde görýäris. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň hemde Arkadaly Gahrman Serdarymyz hormatly belenterkerde başymyzyň ýol başçylygyny, ýollaw hadiselerini öňüne almak, sürjüleriň hemde piýadalaryň ýol hereketiniň gadylaryny berza etmegine berk gödäwçiligi amala aşyrmak. Ulug dolandyrmak, ýollarda özüň alyp barmagyň medeniýetini ýokallandyrmak, ýol hereketini gadylaşdyrýan ulgamy hasda kämilleşdirmek, ýoluň ýagdaýyny degişli derejede saklamak ýaly ulara ýygy derli üns berilýär. Hormatly sürjüler we piýadalar,
Türkmenistan İçeri İşler Ministerliğinin polisiyanın yol godawçylygy gullugy tede güýz pasynyň dowam edýäni bilen baglanşykly şolary atladýar. Şu günler ýurdumyzda güýz pasly dowam edýär. Şonuň üçin ýollarda sürjüleriň, piýadalaryň hem ýol hereketiniň kadrlaryny dogry berza edip, olaryň ören sertap bolmaklaryny talap edýär. Sebäbi ýagşyň ýagmagy bilen ýoluň üstüniň gurap ýetişmedligi, ömürli howanyň bolmagy, ulaglar üçin şeýle hem sürjüler üçin gury ýerdäkden epesli tapawutlanyp, amatsız ýagdaýlar döredýär. Bu bolsa sürjülerden ýol hereketine jogapkarçylygyny ýokalandyrýar. Sebäbi ýol hadisalary howa şertleriniň ýagdaýyna lalykda ýüze çykman köplenç sürjüniň dolandyrýanlygynyň teknik ýagdaýynyň näçaligyndan ýüze çykýar. Şonuň üçin sürjüleriň bu wagtda ören jogapkarçylykly bolmaklary zerurdur. Sebäbi olaryň teknik ýagdaý ýol hereketiniň kadrlarynyň ähli talaplaryna laýyk bolany, ol howa şertlerine garamazdan howpsuz hereket etmäge mümkinçilik döredýär. Her bir sürjü ulaglarynyň durdurçylgamaryny, deste olandyrsy, daşky skawdalaryny, öňkaň araçlaryjylaryny we ýowjularyny hemde hereketlendirjy bilen bir hatarda tekerler we teker daşkyklarynyň bellenen kadrlara gawat gelmegi hökmandyr. Güýz pasynyň ýagşly, çygly günlerini piýada illeşlerimiziň hem ýol hereketiniň kadrlaryny dol we dogry erza etmekleri zerurdur. Ýürüti bellenen ýersi we ýerasy piýada geçerlerden piýada ýol geçerlerinden geçenlerine sertaplylygy ellen bermeli däldirler. Munyň özi ýol hereketine ýol hadisalarynyň ýüze çykmalygyny üpçüneder. Edidi illeşler, ünsüzlük biziň her birimizi gizjek sertaplykdan ullakan ýol hadisalaryna sen eltip biljekdigini ýatdan çykarmaly däldir. Bu düzgünler dol we dogry ýerine ýetirmek üçin herekete gatnaşy sürjüleriň hemde piýadalaryň ählisi jogapkardyr. Ýol hereketiniň kadrlaryny berza edin. Çünki ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy, ýoluňyz ak bolsun, edi watandaşlar. Ak mermerli aşgabatyň bilenärlik kesbi bilint binalary öz şanlayan köşkü ýaşy çay toplumlary, ajaýyp şaýorlary hem de meydançylary türkmen halkynyň agly birligini we ejibitligini, onuň ata-babalarynyň şöhraty ýol ýürürligini hem de rewşen geljege tarap okkully hereketini alamatlandyrýar. Köp taly ýaşy doluklar, teýilgäkler, taýyl bagy bosalyklar we durly öwüşçülük guldarlyklar baş şäherimiň we onuň ýaşaýjylaryň açyk kalygyny, mihman söýürligini beýan etýär. Munyň şeýledigini paýtatymyzdaky döwraplystynyň Türkmenistanyň garaşdygynyň 15 ýyllyk teýilgäkiniň sanyna hem aýdym göz ýetirmek bolýar. Gahrman arka tamyň başynmasdan hem de hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän şäher gurulşyk maklatynyň çäklerini paýtatymyzdan medeni durmuş maklaty binalar we desgalar ilgili gurulyp bolanmaga berilýär. Şonuň bilen bir hatarda paýtatymyň ýaşaýjylaryň we mehmanlaryň göwnüçay din çalmaklary we boş wagtlaryny peýdara geçirmekler üçin teýilgäk soluklaryň döredilmegine hem möhüm ähmiýet berilýär. Teýilgäk adamlaryň hususan çağlaryň we ýaşlaryň döredillik bilen meşgullanmaklaryna, sagtyn durmuş sürüsine ilgili berçä etmeklerine möhüm ähmiýet eýetdir. Munyň özi olaryň beden taýdan kämil ösmegini, döredillik gypylaryny artdyrmaga ýardam berýär. Ýaşy til barada alat etýän milli liderimiz tarapyndan başlanan we häzirki wagtda döwlet başçylarymyzyň parasatly başçylygyna üstünlikli amal asylýan durmuş ugly syýasatyň möhüm urlarynyň biridir. Ýaşlaryň ulugy beden taýdan kämil boluny orta ýurdumyň geljeki öýüşiniň binýatydyr. Bu orta ata watanyny Türkmenistany belin tepkilere getirmek üçin çağalaryň öýüşi ýoluna ähli şertleriň göz öňünde tutulmagy, aýratine olaryň boş wagtlaryny peýdara geçirmekleri bilen berk baglanyşykdyr. Şeýle hem teýilgäkiň yerleşýän ýeriniň ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmakda ören uly täsiriniň bardygyny bellemek gerek. Hormatly prezidentimiziň döwlet syýasatyny taşky şow gowramak bilen bagly meselelere aýratyn üns berilýär. Ýurdumyzda ykdysady durmuş ulgamlaryna ýaýlandyran toplumlaryň özgertmeler halkymyzyň abadan durmuşynyň möhüm şert hökmüne ekologiýa bilen aýrymlar baglanşyklydyr. Munyň özi geljekki nesiller üçin durnukly arasa tebii gurşaw döretmegi maksat etýär. Döwraplystynyň teýilgäkiň açyp bolanmaga berilmegi, gahrman arka tamynyň döwlet adam üçin ýürdiýän insanperwer ýürüginiň arka tary gahrman sertarynyň parasatly başçylygyna dowam bolýanynyň aýdyň şandyr. Bu teýilgäkde paýtatymyň ýaşaýjylaryň we onuň mehmanlarynyň din çalmaklar üçin ähli amatlyklar döredilendir.
Şeýle hem çağalaryň wagtlaryny peýdaly geçirmekler üçin ýürüýte meýdançalar, güller götürilip baglar teýilgän ajaýyp keşfine sarlyşyk döretýär. Velosiped ýoldary, diňsal bastyrmalary, ışıklandyrış türleri, bu ýerde ähli ýaşda qiraýatlaryň medeniyetli din salmaklaryny üpçün etýär. Din salmagyň ýokary ünlülerini we zerur amatlyklaryny özüne çemlen teýilgäke köp sanly ýaşaýjylar, mihmanlar, ýaşlar we körpe nesiller din salmaga gelim etmäge gelýärler. Bu ýerde din salmak üçin ýokary taraplara laýyk gelen häzir kaman binägärlik teýilgär toplumynyň öz bolşy mümkinçilikleri üpçün edildi. Teýilgäň öz bolşy tatlamasy, onu döwrap binägärlik çödükleri we täzeçil tehnologiýalar işen ulanyp gök dolaga betlenen çäkde öz bolşy uçurumlar toplumy we beýleki urtaş tetgalary emele geldi. Bu ýerde etler ötülen göderlikler teýilgäň çäginden geçen öz bolşy ýoldaşyklar, bar bolan gyrymsy agaçlar we täze oturturan bağ naharlarynyň sarlaşygy, türlü gulleriň görnüşleri adam kalypyna oňun täsir edýän ýagdaýy emele getirýär. Teýilgäke gelen jetýän izleşlerimiz, mihmanlar we körpenesiller atam hakdaky alatan döwlet siýasatynyň möhüm uğruny öwren, gahrman arka dagymda we hormatly prezidentimize tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini aýtýarlar. Onunla näme? Görüşýänçä. Bolýa dost. Sağa man var. Sag ol, fenem. Görüşür.
Salam aleykum mehriban vatandaşlar, idileşler. Sağırın oturulmasyňyz. Biz siziň awadan ojaklaryňyza rysgal döwletiň ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Ajaýyp watanymyzy bede wada bilen öňe sary alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyzyň daşyna jebis bolup bütün türkmen halky şanly garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramyny toýlaýar. Ediz watandaşlar, mehriban ileşler. Şanly garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayram bilen bütün türkmen halkymyzy, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyzy tüýsürekden mähirli gutlaýar. Ediz watandaşlar, Aşgabat teleýinimiň döredijlik topary Türkmenistanyň milli medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde myhmançylykda. Çünki bu ajaýyp köşkde bugünkü güne sungat ussatlamyň jemlenmegine şanly garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramy münasibetli bayramçylyk konserti geçirilýär. Bayramçylyk konsertde bir näçe sungat ussatlamyň täze eserleri ýanglanar. Şeýle de davara gatnaşyjylaryň ýürek buýsanjyny, toý gutluglaryny ýaýlymyzyň üstü bilen size ýetirer. Mehriban watandaşlar, edileşler, gepleşigimiziň şu ýerinde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, ýyly ýurt bähwetli tutýan tutumly işleriniň rowany ýollarda rowa jalmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Ediz watandaşlar, bizden daşlaşmaň, biziň bile galyň. Mehriban watandaşlar, idileşler, Aşgabat teleýinimiň döredijlik topary bugünkü güne Türkmenistanyň milli medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde geçirilýän Arkadagly Gahrman serdarymyzyň belent maksatly aýdyň ýolary atly ulu aýdy misaly davaradan bayramçylyk gepleşigini taýýarlady. Ediz watandaşlar, hemmämize ma'lum bolşy ýaly bugünkü güne garaşdyr baky bir tarap Türkmenistan watanymyz şanly garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň toýlanýan günlerini her bir günimiz toýa beslenýän bugün şu mukamlar köşkünde bir näçe sungat ussatlanmadyň, şahyrlanmadyň, şeýle-de ýurdumyzda bir näçe pudoklarda öňde barjy raýatlanmadyň, şaher paýyna münasip bolmagy, hormatly atlara münasip bolmagy bugün bizi diýseň begenler ýa buýsanlar ýa şol şaher paýyna münasip bolan, şeýle-de hormatly atlara münasip bolan sungat ussatlarym şu ajaýyp bayramçylyk davaran gözle şaýady bolýar. Mehriban watandaşlar, edileşler, bir gepleşigimizde söhbetleşdik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetleşigimiz şanly garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramynyň bellenilýän günlerine Ediz Arkadagly Gahrman serdarymyzyň şaher paýyna hormatly adyna münasip bolan Türkmenistanyň atgadanyň artisti Gelli Murat Nazarow. Gelli mugallim, biz sizi hormatly adyňyz bilen tüýsürekden gutlaýar. Türkmenistanyň atgadanyň artisti diýen hormatly ady alanyňyzdan soňra hasam döredijiligi hujuw dörenler halipa ýürek buýsanjyňyzy toý gutluglaryňyzy iýleşlemede ýetiräýseňiz. Doğru aýdýaňyz, toýlary ulaşýan, bayramlary ulaşýan ýurdumyzda, ata watanymyzda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyny mehriban halkymyzy bir ogodan döwletde bolelinlikde ýaşatmak üçin rahmet çekýärler. Hem de iýleşlemede şanly garaşdyrlygymyzyň 34 ýyl toýuny özleriniň şaher paýlaryny ýapdylar. Ine şoňun arasynda menem begenjim buýdanjymyň şägi ýok. Başymy göwe getirdiler. Maňa da Türkmenistanyň atgadanyň artistiýen hormatly ady dakdylar. Oy olaryň ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun. Ine şuň hem biziň Türkmenistanyň mukamlar köşkünde uly şatlyk davara, uly bayramçylyk konsertimizi biziň rahmet çekýän sungat medeniýet işgärlerimiz buýsançlaryny häzir aýdym saz bilen ajaýyp çykyşlar bilen çykyş ederler. Bilen begenjimiz buýsançymyzy şu saýda bile rahmetkeş iýleşlerimiz bilen hem de medeniýet sungat işgärleriniň ýürte şaher paýlaryny almagy, olar bilen birek ysnaşyp, birek gutlaşyp, şuň ýaly davraly toýlamadyň ýyllar dowamat bolmagyny arzu edýän. Goý näme? Biziň şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan, eşretli zamanada ýaşadýan, ýylmydy günümüz üçin atalyk aladalar ne diýem? Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyza şuňur minnetdarlygymyzy bildirýän. Goý olaryň ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun, elmadam tutumly işleri rowaşlyklary betlensin. Köp sağ olun, geldim oğlum. Bize seyredip oturan edileşlemede toy gutluglaryňyz üçin, şeýle-de minnetdarlygyňyz üçin sağ bolsun aýdýas, janyňyz sağ bolsun. Ýene bir ýola hormatly adyňyz bilen tüýsürekden gutlaýas, bayramlarymyz gutly bolsun halipa. Sağ olun, hemmämiziň bayramymyz gutly bolsun.
Edidi vatandaşlar bugün kunna Türkmenistan'ın Milli Medeniyet Merkezi'nin mukamlar köşkünün gireligesi acayip fergiden bir yayvanlanan bolsa şol ferga tomaşa diýen bir näçe bagtyar raýatlamyz, sunat usatlamyz bugün ýüzleri buýsançly begençli gelipdirler we toý gutluglaryny ýaýlamyzyň üstü bilen bayramçylyk gepleşigimiziň üstü bilen size ýetirmegi maksat edinýärler. Mehriban watandaşlar, edidileşler şu bayramçylyk gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz teatr sunatyna bir näçe keşipleri janlanýan Türkmenistanyň Alparslan adynyňky milli drama teatrnyň sahna usady, Türkmenistanyň at artisti Halipamız Gülşat Mengliýewa. Gülşat Halipa edid arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda ajaýyp watanmyz şanly garaşdyrmyzyň 34 ýyllyk bayramna barýarlar. Şatlyk şowkun bilen bayramny belleýärler. Bizem şoň gözle şaýaty bolýar. Bugün mukamlar köşküniň mukaddes sahnasyna bir näçe döredicilik toporlaryň jemlenişmegine, sunat usatlamyzyň jemlenişmegine täze ajaýyp eserler ýanglanýar. Bizem şoňa tomaşa etmäne geldik. Halipa toý gutluglaryňyzy iýleşlemede ýetirseňiz. Sağ olun Enes doğrudan bizden Türkmenistan döwletimiz şugullar bayramçylyk lawasyna şu mukaddes garaşdyrylmyzyň şanly 34 ýyllyk bayramçylygy uly şatlyk şowkuny bilen dawaraly ýagdaýda belenip geçilýär. Milli liderimiz gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna mukaddes garaşdyrylmyzyň 34 ýyllygynyň bayramçylygynyň öňsüýresinde de bir näçe medeniýet we sunwa dişgärlerine de arkadagly gahrman serdarymyzyň şaher paýlary, hormatly atlar, dakylly. Biziň hem Alparslan adyna milli drama teatrymyzyň toporundan kärdeşlerimiziň bir näçesinde de şol hormatly atlar, şaher paýlary gowşurly. Biz muňa diýseň begenýäs, gowunýas, Enes şunem mukamlar köşkünde şanly garaşdyrylmyzyň 34 ýyllyk bayramçylyk münasibetli şeýle ajaýyp bayramçylyk konserti hem hoşallyk maslahaty geçirilýär. Bayramçylyk konsertinde de näme şaher paýyna hormatly atlara münasip bolan aýdymçylarymyz, artistlerimiz çykyş edýärler. Biziň hem Alparslan adyna milli drama teatrymyz mydama şu bayramçylyklara öz münasip sowgatlary bilen gelýärler. Bayramçylygyň öňsüýresinde teatrymyzyň dörejilik topory Halipamyz Türkmenistanyň atgadan artist Hanurdy Berdiýewiň rejissorluk etmegine Çingiz Aýtmatowyň söwüşe garşy söwüş atly oýuny bayramçylyga sowgat getirdik. Edil bayramçylygyň öň ýanam şonu tomaşaçylarymyza hötürledik. Diýseň şowul çykan oýunlaryň biri boldy. Oýunlarda kärdeşlerimiz, ýaş artistlerimiz çykyş etdi. Bütün dörejilik toporymyz çykyş etdi. Sebäbi bayramçylyga sowgatly barmak Enes her bir adamyň şu borcu bolup durýar. Hawa. Heme şu öz ýurduňa bolan buýsanç doýgusy, gowunç doýgusy, minnetdarlyk doýgusy her bir türkmenistanlynyň kalbyna bamka diýenne. Şu ajaýyp ýurtda ýaşamak, odan ýurtda ýaşamak, işlemek hasam bir biziň üçin ullukan bir bagyt. Şu pursatdan beýtalanyp şu ajaýyp bayramçylyk bilen mukaddes garaşdyrylmyzyň şanly 34 ýyllyk bayramçylygy bilen milli liderimiz gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy bütün türkmen halkymyzy kärdeşlerimizi tüs ýürekden gutlaýan toýlar bayramlar olaşdyn. Köp sağ olun Gülşat Halipa. Bizem size alıp barýan sunat ýoluny, teatr ulgamyny alıp barýan işleňizde üstünlikleň ýar bolmagyny tüs ýüregimizden arzu edýär. Türkmende şeýler bir söz bar. Toyda görşeliň, toyda diýdarlaşalyň diýär. Ona bayramlarymyz gutly bolsun Halipa. Hawa sağ olun sizinken. Mehriban watandaşlar, edidileşler gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasyna ajaýyp watanmyz bedew wada bilen öňe barýar. Ýurdumyzda, has togusy paýtagtymyzyň ähli kunjegyny garaşdyrylmyzyň şanly 34 ýyllyk bayramçylyk münasibetli bayramçylyklar öz işini dowam edýär. Bugün hem Türkmenistanyň Milli Medeniýet Merkeziň mukamlar köşkünde uly bir bayramçylyk konserti bir dowam edip dur. Bizem şu konserte tomaşa etmäne geldik. Bu konserte bir näçe watandaşlarymyz, welaýatdan gatnaşan mihmanlar, daşar döwletlerden gatnaşan mihmanlar konsertimizde tomaşa edýärler. Konsertimizin dowamyna teatr sunatyna bir näçe keşiplere döreden sunat usatlamyz edeb saza kompozisiýa bilen çykyş edýän bolsa, ýurdumyzda hereket edýän tans toporlary, bagşy sadannalar şany garaşdyrylmyzyň 34 ýyllyk bayramyna sowgatly täze eserleri bilen sahnada çykyş edýärler. Edil watandaşlar, bizem şu ýerden taýýarlanan bayramçylyk gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Adalat gazetiniň baş redaktory Halipamyz Maksat Nuriýew.
arka dağlı eyyamızda yurdumuzun toyları acayip depler bilen baylaştı. Enha şoların katarına da Kahraman Arka Dağı'nın parasatlı baş tutanlığını yurdumuz bir neçe dörüdücülük beyefeşiklerinin geçirilmeyi, aydım sağlı davarların geçirilmeyi, şeyle hem yurdumuzun ehli pudoklarını yukarı neticeleri kazanan ustaatları, sıylaklamak davarları, bizim toylarımızın acayip gelişiği, enha yakınına hemmeminin bilişimi diyali Kahraman Arka Dağı'nın başlıklığını Türkmenistan'ın halk maslahatı üstünlükleri bilen geçti. Onu yurdumuzun iktisadiyetine kazanan büyük dereceler. Şol bir vakitte yurdumuzun medeniyetinin ötüşü, halk ağzı birliğini davarlandıran umummilli forum oldu. Bu yılki belirlenilen Karaştırlığımızın 34 yıllık bayramçılığı halkara derecesinde Ahmet Berliyan çağrılarından koşuyor. Hemişelik bir taraflığımızın 30 yıllığı. Şeyle hem bir milletler birleşiminin esaslandırılmağının 80 yıllık münasibetli koşan halkara dereceli çağrılar. Hut Birleşen Milletler Kuramasının Baş Asambleyasının 80. sesiyesine Arka Dağlı Kahraman Serdarımızın yürüyüte çıkış etmek için gitmeyi, Türkmenistan devletimizin Birleşen Milletler Kuramasının Baş Asambleyasının 80. sesiyesine ködürleyen karayışları, hut şunun da umuma adamda Ahmet ulu karayışlar 2028 yılı halkara hukuk yılı deyip ilan edilmeyi, şol bir vakitte yaşlarda köp dillilik siyasetini östürmek, şol bir vakitte ekologiya babattaki Türkmenistan'ın alıp barayan işlerini dünya derecesinde giyin gerimler vermek, energetik diplomatiyamız, ulu diplomatiyani alıp barayan işler ilerletmek boyunca Türkmenistan'ın öňe sürýän başlanýyçlary hakkında dünyanın habar verişleri işlerinde, dünyanın siyasi cemiyetçiliğinde ulu kızgın seslenmeler var. Bu özüm bütün dünyanın bizim tutýan şeyle beýik toýumyza acayip kutlu bolup dur. Ana sünnet uslatlaryň şuňluk geçirilýän ulu davara özleriniň acayip çıkışlaryny getirdiler. Garaşsyzlyk ýyllarymyzda surat geçsemiziň çeken iň gowdan gow suratlarynyň sergisi. Heykel taraşlarymyzyň ýasan acayip heykelleri, zergärlerimiziň ýasan bedeg işler, say sepleri, ýa bolmasa sakna ustaatlarymyzyň taýýarlan görkezişler. Bularyň ählisi bizim halkymyzyň juda agzy birdigini, Kahraman Arka Dağı'nın çuň paýkasynyň parasatly başlanýyçlaryny has bilen jemlenýänini görkezýär. Elbetde bu toýlar bizim beýik ykdysady ötüşlerimiziň toýy. Bu toý ata-babalarymyzyň şöhratly taryhynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne has täze ötüşler bilen baýlaşýanlygyny dünýä görkezýän ajayip toý. Şu ajayip pursatlarda hormatly prezidentimiz Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman Arka Dağı'myzy Karaştırlığımızın 34 yıllık bayramçılığı bilen kızgın kutlayarız. Ata vatanımız Türkmenistan'ın güllab etmegi, yurdumuzun halkara derecesinde avrayının kalmak için ulu işler alıp barýan hormatly prezidentimize Kahraman Arka Dağı'myza eğitilmez alkışlarymyzy aýdýar. Hormatly prezidentimizin, milli liderimiziň il yurt umum adamzat Ahmetli beýik işleri hemişe rowajlyklary beslensin, janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Köp sağ olun Maksat Talipa. Bize we bize seredip oturan iyileşlemede beren gyzykly gürrüňlüğüňiz, şeýle-de yurdumyzda alınıp barýan işler dogrusundaky, tutulan maksatlar dogrusundaky beren gyzykly gürrüňlüğüňiz üçin köp sağ bolsun aýdýar. Şu pursatda dörejülük topalmadyň adyndan ýeňil bolmady kärleňizde üstünlikleň ýar bolmagyny tüýsüregmeden arzu edýäs. Bayramlarymyz gutly bolsun. Köp sağ olun. Mehriban vatandaşlar, edidiyleşler, şanlı Karaştırlığımızın 34 yıllık bayramçılığı münasibetli Türkmenistan'ın Milli Medeniyet Merkezi'nin mukamlar köşkününe bayramçılık konsert devam ediyor. Bu bayramçılık konserde de bir neçe sünnet ustaatlarımız, halifalarımız gatnaşýar. Bizim söhbetdeşimiz Türkmenistan'ın halk artisti Türkiş Mehmet Nazarov. Türkiş halifa sahnada da vatan masbını yerine yetirýän bolsaňyz, teatr ulgamyny bir neçe ajayip owadan operalarda çykyş edýäňiz. Bu adam şanly Karaştırlığımyzyň 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetli paýtagtymyzyň bir neçe ýerlerine uly toý dabara gidip dur. Şol dabara da gatnaşýas, begenýäs, diýseň bir ýokary derejede geçýär bayramçylyklarymyz, bayramçylyk gutlugylarymyzy ýazgymyzyň üstü bilen iýleşlemede ýetirýäliň. Doğrudanım. Owadan yurdumuzda Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman Arka Dağı'myzyň tagaldaty bilen hormatly prezidentimiz Arka Dağly Kahraman Serdarymyň saýasynda Türkmen halky bagtyar durmuşda ýaşaýar. Şu edilýän toýlar, şatlyk, şagalan ähleti garaşlygyny berýän niweleri de sebäbi dogonuk dost gatnaşyklary, mukaddes şany garaşlyk toýumyz münasibetli
dünýäň dogonluk dostluk ýurtlarynyň gelýän gutlaglar, munyň özüm näme bir näçe ýam ýylyň şu dost dogonlar köpelip barýarda. Sebäbi ony sunugodyň dili bilen görýär. Sebäbi biziň medeni sunugod işgärlerinde dogonluk dostluk ýurtlaryna iş saparlary bilen gidýärler. Ýa-da biziň ýurdumyzda dogonluk dostluk ýurtlarynyň mihmanlary gelýärler. Sebäbi bu ýyl hasam hemişelik bir taraplamyň 30 ýyllyk toý dawrasynyň bellenjek ýylyna mukaddes şany garaşdyrmyň 34 ýyllyk toý dawrasynyň bellenýän günlerinde hasam bir gutlaglar ýartdy. Dogonluk dostluk ýurtlarynyň mihmanlary gelip dur. Bizim sunugod işgär höküminde ýurdumyzda geçilen toylara öz magtumlarynda milli drama teatrymyzda da häl şindi gowy çykyşlar bolup durdy. Dogonluk dostluk kompozitorlaryň eserlerine, dogonluk dostluk ýurtlarynyň şahyrlarynyň eserlerine hemem ýa bellek geçişinde ýaly ýurdumyzyň milli medeni merkeziniň mukamlar köşkünde şu wagt garaşsylygyň öň süýresinde bir ullakan döwletli konsert bolýar, çykyş bolýar. Munyň özüm näme şu garaşsylygyň asudalygyň berýän niweleri medeniýetde sunugodda hasam bir ösüşlere ýetilýär. Sebäbi türkmen teatrlarda ýa ýylyň ýanky garaşsylygyň bayramçylygynyň iyi süýresinde teatr festivaliniň geçirilmegini özüm däbi gurup barýarda. Teatrın kämilleşmegine ullakan ýardam berýär. Şol ýaly owadan ýurdumyzda her bir türkmen raýatyny öz käriniň halal rahmet çekip türkmen sunugodyna galkynmagyna, ösmäne, kämilleşmäne ähli taraplaryň mümkinçilikler döredip beren türkmen halkynyň milli lider, hormatly gahrman arkadamyň hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarynyň janlarynyň sag bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny, elmedamy iyi ýurt ähmiýetli tutýan tutumlaryň rawaj almagyny tüýsürümden arzu edýän. Ulus iliň jebes halkyň ýurdumyzyň şöhrat şany arkadaly serdarymyz büyük ägirdiň dowamy bu türkmeniň buýsanjydyr milli lider arkadaly goşa kanat goşa bagtyň bardy seniň Türkmenistan bardy seniň Türkmenistan. Şu pursatdan peýdalanyp, şanyň garaşdyrmynyň 34 ýyllyk toý dawarasy bilen türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyzy hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli türkmen iýleşlerimizi, sunugod işgärlerini tüýsürümden gutlaýan gahrman arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, belent başlar aman bolsun, elmedamy iyi ýurt ähmiýetli tutýan rawaj aldyn. Köp sağ olun Türk Şaripa, bizim öz dörejilik toparmadan adından alıp barýan sungot ýoluňyzda üstünliklen ýar bolmagyny tüýsürmeden arzu edýäs. Owazyňyz belent ýanglansyn. Sağ olun. Ýa-da watandaşlar mehriban iýleşler bayramçylyk gepleşiginde toý gutlaglar bilen dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Alparslan adynyň milli drama teatrynyň sahna ustady ýaş aktrisamyz Leyla Rüssemowa. Leyla şanly garaşdyrmyň 34 ýyllyk bayramyny ullan toýlaýar. Bugüne mukamlar köşkünde bayramçylyk dawara dowam edip dur. Bizim tomoş etmäne geldik. Bayramçylyk konsertde sunut ustadlarymyzyň täze eserleri iýleşlemede ýetirilýär. Bulam bayramçylyk sowgat hökmüne kabul edýär. Diýsen gyzykly geçýän bayramçylyk hemmemizem tomoş etdik. Sizem şu ýaýlamyzyň üstü bilen, gepleşigimiziň üstü bilen toý gutlaglaryňyzy iýleşlemede ýetirýäňiz. Dogry aýtdyň. Ine şu gün biziň şanly garaşdyrmyzyň 34 ýyllyk bayramy nasibetli. Şu ogodan ajaýyp binada mukamlar köşküniň sahnasyna sunut ustadlarymyzyň çykyşyna tomoş etmäge geldik. Elbetde biziň her bir günimiz toýdur bayramlara weslenýär. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda her günimiz biziň bayramda toýda geçýär. Şeýle bayramlaryň toýlaryň dowamy köp bolsun. Elbetde ähli sunut işgärleri ýaly biz teatr işgärleri şu mukaddes bayramçylygy öz sowgadymyz bilen barýar. Alparslan adynyň milli drama teatry Çingiz Aýtmatowyň ajaýyp eserini sahnalaşdyrdy. Şu eser hem biziň şu ajaýyp şan garaşdyrlygymyzyň toýuny bol sowgat bolar, halk köpçüligine hödürledik diýsen gowy garşyladylar. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, ýyl bähwetli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işler hemişe rogaşlyklara beslensin. Şeýle-de bütün türkmen halkymyzy, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy şan garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramy bilen tüýsürümden gutlaýan, goýulan janlary sag, ömürleri uzak, ýyl bähwetli, tutýan tutumly işler elmedamy rogaşlyklara beslensin. Köp sag bolun Leyla, bizim
Sizin alıp baryan teatr ulumuzdaky işlerinize üstünlükle ýar bolmagyny arzu edýäs. Toýlamyz gutly bolsun. Sağ olun. Ýedi watandaşlar, mehriban ýerleşler, bütün türkmen halkymyz şadlyk, şowkun bilen şaly garaşdyrmyň 34 ýyllyk bayramyny ullan belleýärler. Ana bugun kunada Türkmenistanyň Milli Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünüň girelisine bir näçe suratkeşlemeden zergärleriň ajaýyp sungat eserleri şeýlede sergileri ýaýwanlandyran bolsa, bugun kunada şu ajaýyp mukamlar köşküne sungat ustatlamaz. Şol sanada Gahrman arkadaly Gahrman serdarmyň şa serpaýyna münasip bolan, hormatly atlaryna münasip bolan bir näçe watandaşlarymyz bayramçylyk konsertde tomoş etmek